Biguman yanır. Ertir okusoň namazy bamdat. Urulu şep günäni biguman yanýar. Usmaga ýüzlenseň ýollary abat kökserde 4 arık abyna ganýar. Beýşini okuýsaň üdersen pardy. Kabuldur Allah'dan dilegen ardy. Beýiştiň işigin açar 4 pardy, golun açyp rewşen tagtyna minýär. Allah niyad edip turdan teherde. Hak bilen arada galmagay perde, 4 pardy okuýsaň namazy digerde, alimler namazyň hadisini ýindir. Awşama okanna şeytanlar ağlar. Göwsüne daşurup sinasyny dağlar, dogdugyň işigin 3 pardy baglar, sabr etseň dogdugyň oduny sönýär. Huftanna witr okuyup ýatsaň ferişte, arazi bolar senden kunut perişte. Eger berza etseň uşbu rewişde, haýranyny paş edip şeriňni sönýär. Magtum boly. Munna durma sen baqy, elmudam subhu şam ýad eyle haky. 5 wagt namazyňy sen ýagşy okuy, ataşy dogdugyň barny sönýär.